Gel ikimiz dost bolaly ey dünýä. Sana düşman bolan mundan ne gördü? Mene senin iňilligiňi dinläýin. Senem sora ýakyr. Berç baglan derdim. Ýöne ýeke haýyş. Çyn dost bolaly. Ýasama dostlardan doýgun gerk gäbe. Goltumda götürülen ýylanlar, guyruklary ýerde, at salýa göge. Aş dostlarym ýetik, baş dostum bolgun. Öýkeden kineden daş dostum bolgun. Bir ölüp görmedik garry dostum bol. Hemem gaýgy gamsady ýaş dostum bolgun. Andyçme köpman näl, gel el bereli. Anam bolsun, agrar bolsun arada. Dostluğumuz oyup daşa ýadaly. Boýnalmanlyrmy dara direde. Toyda toylarmyň beýemçisi bol. Bilýäňä gep gerek käte ýyle de ýöne kyn günde de ýanymda bolgun. Diýdirme düşmana. Dostum nerede?